Awwal başdan Lugman aleyhisselam näme diýýär ogluna? Sen niýe etigadyň dogrula diýýär. Näme diýýär? Ve iz kâle Lukmanu libnihi ve huve ya'izuhu ya bunayye la tüşrik billah Allaha şirk getirme. Biziň ýaramyzda biziň ýanymyzda Allaha şirk näme bolar? Hiç Hudaýdan gaýryn çagyrsaň fakat biz şomka diýýär-de. Serfen o däl. Näme o däl? Şif tefsiri Kabuliş. Jildi dowwam 248-nji sefesinde. Şeý diýýär wede, şirk tenha perestişe masewalla nist. Şirk diýerler fakat Allahdan ibadet etmek däl diýýär. Belki der hukmni şirk mişebet. Sen Allah'ın hukmunu halkdan çürim, ilden çürim, ondan çürim, mundan çürim koysan şuna şirke boku zaten. Allah'ın hukmunu kabul etmem, mahlukun hukmunu kabul etti ondan. Şirk tenha perestişe masewalla nist. Belki der hukmni şirk mişebet ki insan der tahlil ve tahrim, halal haramda Istinady şer'ine bugzaret, şerigata görä bolmadan el çeksin we has peýrewi ara we ahba gerdet. Ha hahyşatlaryna görä el çeksen aý ganymat bolsa bolar. Beter gaty tutup bermeli nädir şu şirki buhudaş. Otam şu taýdan bar ahim biz eger şu etigatda bolsak ki aga sen towhid towhid diýýän sen towhid ne anas ki ora yegan towhid anas ki ora yegane dani. Allanyň şu zaty mukaddesi şony zatyny sypatyny bir bilmek. Emma towhidi hakyky anas ki ora yegane başy. Sen şu külli wujudyň Hudaýa görä bolmaly. Ähli towhid aýat okaýar. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah men ýakyn diýipdir diýip. Ujibu da'watad da'i iza da'ani. Allah diýip men näsini çagyrsam men.